Bir günü bizim ustazımızga sorak berip atar. Erkek adam tırjalaňyş atsa boladymy deydi. Şeşe ustaz karatda, Kudaydan uyalmasaň çata ber dedi. Karaňyz, kanday ädemi söz birak. Kudaydan uyalmasaň çata ber dedi. Olana äýelimen dep atgan jok boljak. Eşin yer adamnyň özü tırjalaňyş atsa boladymy, bolmaýdymy dese, Allah'tan uyalmasaň çata ber dep atar. Demek oşu derejede men berýümiz gerek. Ha bizde o şibaniyada balasını tırşalığına şomulu жүрgünge ne deysin? O şibaniyada bemalal jür. Kişi jakynda gana bir ağamız aytyp atar, balamız akamiz bar baniyaga barıp rahatlanyp keldik. Aytdym, kanday baniyaga bardınız? Oy ana oşa. Balaňyz mı bardınız besim? Iya deydi.